Salam dostlar. Men sizde bu videomda sizde telefonunuzu yokman etip durma zatınızı görkezjek. Belki köpüňizi bilýärsiňiz, bilmeýänler üçin bu videony çykardım. Ýagny telefonunuzda gartykma yer tutýan zatlary, keşlary nätip arasalam aldan görkezjek. Muny edeningizde telefonunuzda gerekmejek köp yer tutýan zatlar arasalanar we telefonuňyz öňküsinden gowy Mysal üçin siz Instagramdan, Imodan, TikTokdan, YouTube'da bir video görsek, başda biraz döňür we soň bir günden şol videony ýene göreňizde, şol video doňman görüp bilýär. Şol videoň köp bölegi keş bolup telefonuňyza ýüklenip galýar. Şonu nätip arasalam aldan görkezjek. Onuň üçin nastroyka gidýär. Monedengizde köp yer tutýan zatlar, programmalar öňe çykar. Görşüňizde YouTube 649 MB, Instagram 646 MB, galereya 523 MB köp yer tutdy. Görşüňizde YouTube 649 MB tutdy. HDD ýany gerýär we HDD cache diýär. Görşüňizde 216 MB bolýar. Eger siz HDD bilse diýseňiz, belki YouTube'da accountlaryňyz köp datlaryňyz ýeter. Şoň üçin diň HDD cache diýene basmaly. Görşüňizde 216 MB bolýar. Instagram'a girýär. Görşüňizde 293 MB bolýar. Aýdyşym ýaly sizin Instagramda bir gören videoňyz köp bölegi keş bolup galýar. Şular her 3-4 günden arsalasak gowy telefonuňyz hem awram düşman gowy işler. Ine dostlar, size telefonuňyz ýokman etip durma zatyňyzy görkezdim. Şular ýaly videolardan we Türkmenistan işlerini we filmlerden habarly bolmak üçin kanalyma abone bolmagy unutmaň.